Türkmenistan 27 sentyabrda Garaşsyzlyk bayramyny bellemek üçin taýýarlyk görýär. Resmi taýýarlyklaryň çäginde ýylatyn gatnaşdyrylmagynda köpçüliklen ýörüýüşler maşk edilýär. Ýyl içinde marşirowka diýilen esasy maşklar Aşgabatda geçirilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, şu günler paýtagtdaky marşirowkalara ýurdun beýleki regionlarynyň ýaşaýjylary hem uğradylýar. Türkmenbaşy şäheriniň göje diýşärleri şu ýyl geçirilýän Garaşsyzlyk bayramy çärelerini geçirmek üçin marşirowka taýýarlyklaryna gatnaşmak maksady bilen Aşgabada uğradyldy diýip habarçymyz 7 sentyabrda habar berdi. Yeni bir habarçymyzyň söýlerine görä Balkan vilayatynyň harby deňizçileri hem bayramçylyk taýýarlyklaryna gatnaşdyrylmak üçin Aşgabada uğradylypdyr. Harby deňiz floty we fort işgärleri parada taýýarlyk üçin Aşgabada iýulyň ortalarynda ekidildi. Henizem taýýarlyklar dowam edýär diýip Balkan vilayatyndaky habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä bu ýagdaý harby deňizçileriň özlerine we maşgallalaryna kynçylyk döredýär. Bolaryň Türkmenbaşyda galan maşgallalaryna kynçylyklary döredýär. 3 ay komandirowka döwründe ofitserleriň öýlerine gitmegine ruhsat berilmeýär. Sebäbi prezidentiň howpsuzlygy üçin diýerler diýip habarçymyz aýdýar. Adatlyk radiosy bu maglumaty Türkmenbaşy şäherindäki we Aşgabatdaky resmi çeşmelerden tasdiklap bilmedi. Türkmenistanda harby parat Garaşsyzlyk bayramy münasibetli geçirilýän esasy dawaralaryň biri bolup, harby bölümler bayramçylyk güni Aşgabatyň Garaşsyzlyk meýdançasynda prezidentiň köşküniň öňünde ýerleşdirilen döwlet tribunasynyň öňünden geçmeli bolýarlar. Harbilerden başga da döwlet tribunasynda duran prezidentiň öňünden türgünleşdirilen döwlet edaralaryň işgärleri we studentler ýöräp geçýärler. Soňky ýylda Türkmenistanda uly harby parat bilen Garaşsyzlyk seneti 2017-nji ýylda bellenipdi. Şonda ir sagat 10-da başlanan we 1,5 sagat çemeti dowam eden paradyň gatnaşyjylary 10 miňlerçe adamdan ibarat bolup, olar dawaranyň geçmeli ýerine 7 sagat öňünden, ýagny daňdan sagat 3 töwereginde barmaly edilipdi. Türkmenistanda şu ýyl döwlet garaşsyzlygynyň 28-nji ýyl dönümini bellemek üçin resmi taýýarlyklary awgustyň başynda bat berilipdi. Şondan beri Aşgabatyň Dagdan stadionunda maşklar geçirilýär. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, bu ýerde günde ýerden geç akşama çenli geçirilýän repetisiýalary döwlet edaralarynyň, puwdak kärhanalarynyň, harbiýleriň we ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylary gatnaşdyrylýar.